Hawa, onu men adımdan öçürün. Bildirmänjik rahimyň ka geçiriň. Bolmasa bu işde çıkmaýar hasap. Bolýa, soň arkaýyn aýlaryn boşap. Hawa kaka, ayday, näme mesele? Sawrulupdyr ähli terbiýäm ýele. Borla kaka, näme oglun kezzap ya ogrumy? Sule diýen işleriň saňa dogrumy? Menden öçür, oňa bildirmän geçir. Şeýdip bar sanyň asman uçur. Wah kaka, söwdan kadasy şeýle. O ýerde beýle del, bir kuýgun beýne. Bolýa, nämetseň bilýänsiň özüň. Ýöne, ilkinji özüňe basylsyn közüň. Mesele şeýlerek, kulak as sessiz. Görde pırlanýandyr diýdar neresi. Inisinde warka dünýäniň puly teňgäzar bolup ýör ogly görgüli. Sen arkalapdy diýir mahaly. Indi oňa beren jogabyň hani? Gysgasy, oglyny işe salmaly. Bu birinji, halka haýdar nereseň ogly bardyr. Özüm mähirli pesper. Bilmedim näme alaç etseň etweli. Oňa maquna kömek etmeli. Galyberse merhumy ýaňzyýatan, äri bolup çykdy serhoş bar nadan. Ýegeniň hem zaýsy kösenýär seret. Soňa ýaşaýyşyna bir höwes töret. Aho, nirden tapdyň munsany? Menem bank däl ýagyp duran pul barmy? Wagt sen eşek ogly minnetiň näme? Düýnem nanyň ýokdy döwýmäge. Şu yetim yetiri el versin deyip, ağacın arkasında mert dursun deyip, senin üstün bilen baynatacak olup, eziz vendeleri yaynatacak olup, sulan rızkınam koşup rızkına, Allah can getirdi seni ıskına. Köz kurdun koşadan edindin maşin, egnin diklemedin yekece kişin. Bir kısamam yoktur eden sogavın. Allah'ın keremine sumu zogavyň. Hakyň saňa seçen nurundan ton, merhum dogurlaryň ruhundan ton. Hilgunum sakyla, känle alazy. Özümde bar wagty illen soramak bolup da ataňa ölümden azy. Bağışla hakamcan. Köreken gözlem. Diýdeler maşdy bu agyr sözlem. Bir jaý bolly biläý wesiýetiň baryn. Gülüp dursa bolýa seniň diýdaryň. Bary biter üstüni basman ka kerep. Berekellah oğlum. Muning başka gel.